Esselamu Aleyküm milletler. Bugün biz halifalarla birlikte Türkmen Gazi ayının en nayvaşı naharın saylayız. Aşağıya onunla halifalar. Eee Selamünaleyküm. başlayalım Başlattılar. onunla. Inni Allah. sayloo nähili neme diýär? Ama şalypa sen bir sayloo nähili formatda geçirileceğini düşünürsen illeşlemler. Ha, doğru. Elimizde jem 207 sani Türkmen nahar saylanan var. Suratlarda görýäňiz aşağında da atları var. İki nahar birbirinden yarışýar. Olar bice hökmünde birbirinden garşylaşýarlar. Bizem şolaryň arasyndan sagdaky ýa-da çepdäki ýa-da gyzyl ýa-da gök diýip saylamaly. Kimiň näme pikir bar bolsa aýdyp biler. Käbir halatlarda 2-2 bolup biler. Şonu bir tarafa üçüncü kişini geçirip adam sanyny köpelçek bolmaly öz tarapyndaky. Bärde ýöne diňe nahar barmy ýa salat adam dura? Hemme zat Açan var. Türkmen, suratynda. Türkmen Gazi ayındaky hemme zat var. Şoň Yani doğrusu Türkmen salat mı Gazi salit ayındaky mi? 207 zat var. Doğrusu näme salat mı salit? Açar. İşte açar. Yönü şu yerde var. Yaman net oldu. At bilen bana nahar bilen başladık. Eğer başlayacak bolsak. Hıyarlı çal diye. Hıyarın özü hemme at bilen gowy diye kapdaldan. Çalam. Hadem iş açıplar. Yönüş ikisini oşýara. Şuna ikisine aýryp bolanok mu? Ya hökmen birini saylamaly. Indi Doğru ya. akşyna eşdik. Men hiyarly çal tarapda kelemlen bir işte açar bolarmy? Kelemli işte çara bolar bolyn menem hyarly çal biram haýsy şu wagtky pasal gözüne tutmalmy? Yok. Meselem gyşda bolsa men çal çesim gelmeýär da. Men pikirimçe hemme matlar gödäňde tutmaly. Indi hiyarly çaly şu bilen Gazi ayymyzdan aýyrsaň näil bolar diýip pikir etmek dogry diýen. Hıyarlı çay bilen gazaýymyzdan aýyrmak, çal bilen hıyary hakyky ýerine goýmak bolar. Kelemem diňe işte açar da o men kelemli işte açar bilen diýär. Ýöşü hıyarlı çal senin bilen çal çoğurkan hıyar ýanyň çoğurla atma. Yo onu hersini bilýmegem gerekkä aýratyn içip soňundan bir 10 gezek böksäň şo bolýar dämi? Oğlum merak hıyarlı çay diýär. Hıyarlı çal diýär. Hıyarlı çal. Cumaşdynam hiyarly çallydyň onda Aksdan alanmy hiyarly çallyan bolsa hiyarly çal seçäýinmi? Dewam. Aýa o şey da ele. Bale. Şoňa men de şolya beýlek 128 tura minni. Ondan soňky bulamak çarasy bilen ýagly petir. Ya finala Barmamak barmada. çarwasyndan amar nahar barmy ýa? Bulamak çarasydan nahar barmy diýen menem we ýagly petir. Ya barmad. Bulamak ýagly petin Durma garsy. soramadyň amlay. Ya hemme ýagly petir bilmedingizmi? Ben diýdim, men Gurulap ýagly geçmedi petin. aşaly. Ýagly petiň garsyny nämege teňip biler ýagly petiri. Onu görürsen Petir gelse? Et petir ýaly ýeňer. Biram ýagly petir diýdim ýanky. Hawa. Ýagly petir bolan nokta ýagly nan bolýar dämi? Petir diýäniň dogramada bolýar adyňa. Tötök diýär, tötök kim bu Rusçamy? Türkmen. Benim bilemek tötök birinci ýere geçýän öňe Meksikanlaryň naharyna meňdiýär. Kötök diýip söz barmy näme? Kötök diýip söz bar dämi? Ýa kötök bardymy? Ýol Kotok ketek dämi? Toklaň ýaşaýan ýerini aýtjaň dämi sen jumaşalyp? Eyvallah. Kötök ýa kötök sözüne eşitip baramak. Menem Yo, birinci ýere taýam mara esnök menemle sebebi mäşil çorban ýeňip bilmeýär şoň ýanyna et goý tamam. Mäşil çorba bilen diýär. Awa. Ay, Ýaş. bilemek Cumaş bilen aksy mäşli çorba diýenizmi? Oha, Türkmenin kışını mäş dal çıkıp bolana hozur. Şu mäşli çorba bilen toýda edilýän mäşe we bir naharmy? Aýdil bir bolmasa da barrak duralım. Onda şonu saýlaýan mene. İkisinde de mäş var da. Ýöne şu mäşli çorbany toýda etdirbiýsen gowy. Soğukta da ettirip Doğru, bolýar. men tötök Garaz mäşli çorba diýip saýlaýarlar, beýlekiň nämeden bilen da. dolar, doğru emaýsam mene bilemek ýöne odan jogornýarkin. Gowurmadan çektirme bilen böwrek çiýişligi. Ana. Gowurmadan çektirme näme? Gowurmadan Metin çektirme nahary. näme? Suratı seredýän bolen içinde et we kartoşka we gapdalyna da ýaş soğan. Ýaş soğan ýanyň näçe ýaşlaryna takmaýan. Ýaşyl diýjek boldum, ýaşyl soğan. On garşysyna osa böwrek çiýişligi birazcık irrek final boldum kadiýanna. Aýyo edil finala näme naharlara da bilir. Ýöne gowurmadan çektirme diýjek mene muňa.
Börek çişlik olsa arabanın içine gitmeli ama ne hem şey yani. Börek çişliğe Börek çişli daş olan ne oluyor değil mi? Ya börek çişliği, böreği şampulu Ya tıp oda spalnita istemem doğru var ol ya. ya olmalı. Ya Doğru. iki kişi kavurmadan çektirmediydi, akisten ne mi diye? Kavurmadan çektirme. Ay, 4-0 geçti o. Çeviş ayağı çopan işleklisi. Şu Ha. çopon işleklisinin karşısına var ha. Helki neymiş o bilmedik nakarımız? Kotok diydin, kotok Kotok diydin. mu totok? Şu halde de şunu saylardım. Seya var ha, Vay, gumo ya, gömülüp yanlış pişirilen nahar bolup bilmeýär ha. Yok. Yo, Çok- şey- Yo, biz- Allah haram yoktur. Yo, biz gelip o birinci, ikinci bölümlerde hindilen üstünden olup soňa bu gumo gömülen işlekdiğini öwjek bolsak bolmaýar ha. Yo. On ne bilen bağlanışı yok. Çeviş ayağı diyen var. Ata baban iyiydi mi o çeviş ayağı? Katı. Dayı o atın inmeli. Çopan işleksi mümkün alyamını. Ben şu tarafta. Men garaşım olsa şunu yani, çeviş ayağı değil ya da hemmerde var, kinolarda adam ayağı ip yatırlar. Çopan işleklisi en hakiki Türkmen naharı. Şoň içinde çarvadarlyk amma, şoň içinde garagum çölenme, şoň içinde biziň goz goýunlanmadanma. Şoň için çopan işleklisim ka diýen. Ay yok, şu taydan işlekliğin saylasaň da var ha. İşlek, İyiyle çık. Mene işlekli. Çopan işleksi. Men endinden soň siz bile dowam etmän otanýan bolany 3 olup saylasaň. 3 halife bizden yanlış mı? Ya bırakıyla da çevişin ayağına yapıştırsan. Şoň için işlekliğini saýlaýan 3'e 1 bolan bolsa. Tamam. Dowam edýäs. Kapaçok batırması. Bu SSR'de ýerip durýan biziň gaz jaýmyda bilemek. Garşysynda bolsa uğurjolu çorbasy diýe. İkisini hem bilemek dogry. Birinden beter ay bular näil Üstüne saylaman olan ok mu? Gıynan sana ikisini Mene saýlaman ora. bolanok. Näme üçin oğurjol solusyn saylamal dädiň aýdaýyn. Oğurjolur kısrak taýpam gaden tiraňa taýpan tapan bir zat bolup biler. Bizem gaty uly bütün türkmen halkyna üçin edýänimiz üçin, gaza üçin edýänimiz üçin oğurjoly bilen gysgatsak bolmaz muny. Yalnız bu uğurcalı bir adam öyle demen. Kadar demen deryasında. Oğurjollar ýaşandyr dadyňa şeýerde. Yo şu Uğurlu tayda köp bu bolýar, ama çoğu tayda. yani ol Haredim şağlar döwründe Muhammed Şah uğurcalı adatyna Çingiz Han'da gelen döwür gaçyp gidenler bu çor varmış. Şirkler ýalakşaw. Şondan soň Ay gaçyp giden. Maşallah sen tarih bilen kuhnya nemelen garşyar edýän aramara. Ya renkini hemşin ýaşyl mysal üçin makaronun bir hili soňky. Yo, Daha olmagynyň sebäbi ol deňiziň tuğundan edilýär. Bilemek da men aslında dogry aýtsam. Ömrüňizde belki bir gezek gaçmaly bolarsyňyz ýa bolmarsyňyz ýöne ömrüňizde köp aç kalansyňyz. Şu garaja çöre görýän bolsaňyz batyrma bilen dowam edeliň. Bu kabaçok näme diýmek asyl men näme diýnem bilemem. Kabaçki näbilýän şoň ýaly bir zat bolaýmasa? Kabaçki diýen diýen näme Kabaçki hawa ýaş gada diýdi. Nemese zucchini Amerikançasy. Ha, ay ondan nahar edilermi Köp ya? wagt sarf etipler şu naharlara. Düşünmedim. Şu naharlara şunça wagt sarf edenmidi degen okmu hadi. Awa men tekliyim aýdaýyn onu soňky tekliyimi. Şu kabaçok batyrmasy diýen saýlaly sebäbi inniki turda hukman elenýär da garşysyna petirnan çyksa da şu kabaçoky aýryp bolýar da. Bolýar onda şon saýlar. Bol, onna kabaçok saýlaýan. Oğurjalylar hem gaty görmesin. Bagyr kakmacy etli şüle. Wah. Şulan etçizi ýokdur atam. Onu mümkün bilemek bolyn ýene şüle ady ýa bir kädim ýa tekliyäden meňmedim de. Yeti Ay, düşýär. yok. Kakmacy mukadiýan. Şula Ay, goýla hara. Suw köprak boýlan palaw diýerler ama şuna Hawa. Nastroykasyn tutturup bilenoklardan soňra bolady şüle bolupdyr diýip getirýärler da. Yo, italyanlar etse risotto da diýen ol bir zayn türkmen etsene gün etmezçiligden bolýarlar. Ondan seretmänem mara bagyr faýlanyp bagyr gelipdir üstüne limon çyga ama türkmen agaçyn limon çykypdyr. Bagır bolyn. Bagyram ýene Yo, var. bağır var ha, haçan isen süýüz diýsene goýun soýup gelip bişirýän de süýüz ol Eddiler. tak. Ýöne bağır isen ol süýüz tagamyny alyp bilmeýän.
Ja, täze soylan olmaly ýany adam şu içýägi bile. Özüň soýan bolmaly ýa bir aýagyny tutuşmalyň bolmaly, bagyryň tagamyny alyp bilmek üçin. Bollar Ja, o ses verilişi. Awa. Ben şu attara seyrettim ikisine de oğlun. Kaysını yetmeler dedim ama merak akmaş diyen. Menem bagır kakmacı diýen ýesim gelip gitdi köpden meram ýemänim sebäbi. Mena etli şöyle yiyecek olsam biraz tuğçiyan normalni. Bağır kakmacından devam. Aýanyna maňa sözüm düşmedi. Üstan goýun soýup bilmeýän bilen nemesden şular ýa. Onna bagır kakmacı Yalnızma, saýlaýan yalnızma. geçdik. Unaşly towuk çorba, ýanyna da petir çörek. Uğraştı tavuk çorba. Ne hen olar? Unaşly. Tok unaş çar bolmaly ama. Bul unaş diýen aslında diňe hamir aş kesilip goýulypdyr. İçinde Yo, men size var geçen bölümde şonu düşündirjek gop janym çykdy, olyň düşünmeýäňiz siz oňa. Ente. Yok, geçen Men sizden bir 2 ýyl aýyňda pikirlenýän. Yok, şunu yanlış yöne. yapın. Ataş alipam. Geçen ölümdeki unaşın içinde noyvası vardı. Mınna noyva yok. İkisini deneştirmesene na işte diye. Yo, men sana taryhyny ýöret aýdyp berdim da maşaly şoň üçin. Men diýdim unaşyň aslynda noýwa da ýok, şu za işsat ýok diýdim şoň aslynda. Ýöne soň ýer ýaly. Asıl mesele bär naharın döreşi tavuk ağ eken nahar köpeltmek için unaş koşulypdyr. Yani tavuk Gynançlyrak hakiki birazcık. Awa. Akşalipa bu birazcık daha da demek diye. Näme naharada makaron olsan daýalanýar diýene. Awa men geçen gedek şonu kartoşka diýip ýalňyş aýdypdyr makaron aftertetin peteltipdir tavuğun aslında türkmen ağa tavuk çoran gatawur ya diýene garsyna da ýalňyş. Bir minut durun, bäriň goýup bolmaýar, o aňyrdan bir ses gelip dur, azan mı näme gelip dur. Aýryp bolan akmany. Ýok, o ne doýaçana olar. Anladyr men miyete deyin. Azany näme diýip aýyr diýip bolan o. Azan utarýança garaşaýmasak. Bolar aýdan torýança garaşaýlanno. Biram bir ýalňyş surat goýupdyr. petir çörek däl bulay. Düz çörek bolan, näçin petir çörek diýipdirler ýa, amir petir çörek goýar. Ol ýagly petir çörek bolan. Ha, şeýlemi? Esas suraty seretseňiz gowy mukadiýany. Başlaýar. Petir dal bildiň, nana bulaw. Birden iýaňma Ataş Halifa. Kişmiş ýanna. Bay bolam soň kişmiş ýan. Şu geçmişini yerden alıyorlar bir de daýtda görürler. Amerikanlar rezin getirdim diýär. dedim ha. Rezin diýerler, satýarlar şoňa. Şu ýerde aslında tavuk unaşly tavuk çorba diýmek bar, öýde tavuk azyra eken ýöne doýurmak üçin unaş goşulypdyr da. Şonda tavuk çorbaň aftertetin petelipdir. Ýöne tavuk bolan üçin mene tavuk çorba bolan dowam edýän. Yok, men olsa içine hamir goşulan üçin ve gelecekte şeýle sada tavuk çorbany hem görers diýip umyd edýänligim sebäpli nan seçsek, petir çörek seçsek. Sebäbi biram maňa seredýän bolýan mara pomidorlaram galplar bir hili yüzüp berenem diýe. Bul nahar bişirmän oňarmaýan kişiň etjek naharşy. İkisini saylap bara çörek bilen gaptanmak çorbanın ken olan okma. Yok bolany ýerini saýlamaly. Yo, beni eden adam, Saylaymasam men pikirimçe meni beýleki ýanky kim şol akşaly pankel tawuk sot etjek ol başlatdyr daýyn. Edilmendir de üstüne aşşoşup täze nahar etdirmek kalýan. Men Çünkü benim pet çörek diýen menim. Onna çörek Ben saýlaýan. anlamadım. Devam edýäs. Miveli Vay palaw vay. bilen manty. Bu 4-0 Ey. kadýan. 4-0. 4 nala. Bu sonra Dört Hey, nol. bir miwelen bir palaw bolarmy ýa? Aýtmasan aş özdeklem kişmiş goşýan näçe bilemok. Tak, balykla aş bilen ýörme diýe. Indi siz bana ýörme näme balykla Ýörme näde näme pişirilýär diýip sorarsyňyz, on ýörme seredýän on bu garna doldurlan et öýdýän. Kartoşka da tüle garlan, toşny bilemok. Kimiň garnyna? Geçiň garna, gudyň garna. Toşny. Ýokla onuna işdem almadım mena. Ýöne ýörme bir hilak näme meňde ýarar? Kalwasa men diýämi? Kalwasa men diýär. Kalwasa meňde mena şonu saýlaja. Aýdyna bilýän adamy saylaýanlar. Damaşdy kalwasa bolýar ýörme bilen menem diýörme sebäbi balan ýany zat goýmasaň balan özünden doýmaýan adam. Damaşyň kalwasy diýen näle bolýar? Telefon var däme damaşyň? Şo kalwasa tam Ýös soň şo simsize geçen soň kalwasa bolur da.
Haýsyny saýlaýaňyz? Mene Ýörme insan mene. pikirim tarapym belli. Ýörme. Menem ýörme. Men balyk. Benim asıl balyk halamak şoň üçin ýörme diýenim ilk görmedim, habarym ýok ýöne balyň ysy bar ha. Şoň üçin dowam edýäs ýörme bilen. Gowurmaly palaw kädil utap. Gowurmaly palaw arada men şoňa öňünden seretdim. Gowurma et, narman etin ýerine gowurdak goşýarlar diňe. Ýeke tapady şo beýleki palawlardan. Şoň ýerine bara et goşmasalaram gowurmaly palaw. Edil şunakaryň garşysynda. Kädil praşkada gowameň diýär ýöne. Ýöne balam içinde gowurdak bolan üçin eýem et girse bir nolaňa geçýär men gözümde. Onda gowurmaly Palaw palaw. içil. Näme diýdin akşaly? Gowurmaly palaw bilen dowam edýärsi anna. Ha, o cumaşyň pikirini soralım ya hukmanamda. Käde diýerde sorasaň. Gowurmaly palaw diýip dowamyny. Dalak tykma bilen iş tykmaly bedene. Ha. Bedeni ilk görmedim ýöne men bara. Dağlagy yaman gowurýan çorbada. Nemedilenle, doğramedilenle emme zat gaýnadylýar bile. Şonda biziň neberemize menden başga dağlagy ýan ýok. Onuň her doğramedilenden bir hepdelap dağlagy ýadım heziledip. Bir da soraýyn şu dalak bolanna daşy biraz ýukojuk nemeli. Paket ýalyr zat taşa o. Ha, yaman gowdadal. Dağla ýeňde da paket ýagmansan. Bir hep diýsen bolmanam da tık edersin. Dakta Yo, ýa-da bir hepdelap. Häli böwrekli nemeýeňde bök etmediň dağlakda näme satdyk etjek. Ýöne bara şu bedenäni ilk görseňiz bara dalak näme de diýmersiňiz. Bedenäne mödüm nähili süýji. Diňe bişik gelen wagty görseň süýji. Bedenäň öz ýörap berenini görseň ay şuna ýerini diýmeýär. Ýörap beren bolsaň towa meýesiň gelen o. Awa özüne seretmeýän haýwanlar. Ýöne ben bedene bilen dowam edýän. Men dalak yaman gowurýanna. Mene dağlak diýen. Delikates da o dağlak bir. Ütköşük boljak bolýan bir ýere bar. Ana şu zat da dağlak ýer zat diýsen ütköşük da sen bilýänmi? Şilan risotto diýip ýýänler ýaly. Cumaşaly pam sen näme diýen? Men dalyk. Eýem 3 şur. Gow tarapy deň ölnemi dok şu ada çelli. Omat bilen gökli çişlik. Yaman ýalňyş ýer. Çişlik. Gaty ýalňyş zat bile geldi da şuýda omat şara. Omat erwedem däl bolan garşysynda. Omat näme magardy? Omat näil edilýär aýdyp bergeni näme amaşaly pesiz. Omat adam tema ýulyawlatlar omat ýerinde. Ýadyma düşşüne ora nan owradyp soňra sary ýagda meskede gowrulýan bolmaly. Kendi detay ýadyma şonu. Ol bara oň nüansy bar. Şuýda aýdyp bellek geçsek. Nan ýaňy uşan nan bolmaly tamdyrdan ýaň çykýar. Şonu doğrap şeker sepip sary ýagy bilen garýan. Ana şol omat şolýar. Gowrulanak bol sary ýagda şeýle garlýar. Ýok, gowrulanak biz tarapda. Meňe jema gowrulanak diňe garýar. Taýam ol şo nemäň nanyň gyzygynyna ereýär da sary ýagy. Şeker bilen. Bir hel birazcık yanıklık karamelize ol hasgo olacak ýaly. Yani men şonda Berden çişlik saylanar bolýan ýöne omaja näse magar şon bellek geçen diýdim. Omaja gynançly ýagdaý boldy. Siziň diýjekleriniz barmy? Akşaly pam bilen cumaş. Ýok bardy. Çiş bilen dowam etmem. Çişlik bilen dowam. Öýken bagyr çekdirme bilen torply işde açar. Yani bu ikisini deňeşdirmek aslında gaty ýalňyşlar. Adalatsızlykda Gaty. ýöne berden öýken bagyr çekdirme. Saylar solyn mena ýöne bagyryň iki özüni bişirýän öýken kan hal. O meni aýdyp bulaşdyrmadym. Men turply işde açar diýen täze. Her ýerde tapdypdym, o turply işde açar. Bu turply işde açar nähile bilen käsirli salat ýalberdatmy? Men ilk görmedim. Turpy näme bilen hem garsaň, gönü turpyň tagamy gelýär. Banan ýaly meselem, banan bilen smoothie diýen. Banan ýaly saýsy miwan oýar, diňe bananyny tagamyny alýan. Turpam şolar ýaly. Näme bilen garsaň turpyň tagamyny alýan. Bagyr öýken çekdirmemi. Menem dorymy aýsam öýkene halamyan ony bagyr üçin ýerim kam diýenler. Öýken ara diňe şoruň içinde wat gowulanokda galan wat erbetler. Gaýtam diňe şo taýda gowulýar hala.
Mene ýylama, bagyr bilen ikisine ilki bagyryp soňra öýkeni ýaň o näme ýotyrnay diýdir. Bagır öken diýen diýen da şonu. Ona bagır öken seçen. Tak, etli pomidorlu çörek bilen Mekke bızmıgy. Aw bızmyk ne donat bolýarmy? Bılmıktan ömür zat doğmaya. Ay gönüm etli pomidorlu çörek saýlaýan. Çöreklayman sonra. Çörek. Manam näle etli çörek gön. Aw, Pomidor pomidor. ayşalmaktur. Tak. Ham. Ay kevaplay. Kakadılan Kaptan nakne. lüle gavun Kebap. kakı var ha şollay kebap diyen Yok, benim. Nijan gaw, niýe mene kaka? O menin birinci ýerde gördüm berdak. O bärde kebap diýmeli. Tä ýaň şaşçygy taýladyga ýön et nahar bolmasyn. Biraz adam. Yok, laha bu ne Ay, bu? yok, Doğru laha doğru sen kebap. olsana. Eň soňunda tagam bir zat saýlamala. Ha Yo, o. iň soňunda kak ýemediňiz mi? Iň soň haçan gede kak gördüňiz. Kak men Kak halam diyenin- gavun kakı halam yok doğru mu? Men erwet duramakon kak diýeniň ol eti neme diljek zat däl. Ha o laha vatan dönü di pataplasınız onu yani men halam yok gavun kak. Kevaplay. Kebap onu. Tak, gatlama öyle kədili mantı. Katlama. Ya kədil mantığın içinde belki kuyruk yağı vardır. Görmüş, indi şöyle bir rat. Yaman ýalňyş nahar geldi da kädilma gatlama näil? Süýdüs bolýar gatlama. Marda yumurtka örek diýen nahar barmy? Ulan aýdylan görnüşi var şoň. Yumurtka örekmi? Awa yumurtka örak wa. Ne hatdy? Ay badi bolam ýok, ýokma ýasyna. Mene görmedim hem. Ha va yaş gelin gevvalmaz eli boş wagty şu gyzyklanyp edip görýärler. Yani ikinji ýerek pişirýändir öýdemek hiç kimem. Yo, on beýdip azaba giren soň içine yumurtka goýmak ýaman ýalňyş hereket ol. Yumurtkaly görek bara bergiň muňa ýetenne ýylýan datdama. Yok yumurta bergin diýeni- bunu yetenne olmazilya. Täze pul mu Başa- köne pul mu? Bilem o şonu ýaltyz bara bergiň muňa ýetenne Şöyle, yumurtkaly bravo. görek diýerler ha. Tema Olya, doğru ne ya, gönna? ya, Gatlama durmaz, mı devam kədil edelim. mantı mı? Dur gatlama diýeniň süýjülük dämi? Näme bolanda näme ho petir çörek wa öňne. Oğla bilen gidip bilen okwy. Güçrak näme gideli? Gatlama bilişim ara düşündüreyim onu men. Düzeldin. Hamir yuka yağılya, yağ çalınıya, tədeden şu katlanıp şu şekilde getirilýär, pişirilýär bolly. Gatlamadan ätleme näme bolýarmy? Kitap. Olma talma ol aýtýanyň. Ýaňyltma. Ýol gatlama däl, ol gatlamadan ätleme däme ýol. Kädir mantylar. Kədil mantı diýen mene indi beýlekilerini seslerini alayın. Men gatlama diýen. Kädir. Men mantı, kädir mantı wa teýlekin saýlap bolar. Gatlak gedersin näme? Bağışlan bir sekundçuk. Başlan sen näde doğru belgini aýladym. Belgini öňünden 8 ýa-da goşmak 993 koduny aýlamany. Pardon, hem Mehmet kədil mantı mı? Awwa. Hemmemde däwanyň ne köpçülik şol. Awa, çaltan geçelim. 256'lık roundu. Etli kədil mantı bilen govko. Aýola, bön sagda. Bilmeýän tamamen bilen oklar. Etli kädil manty. Gowko diýeniň jigirdekmi? Go. Awa. Şovalyamy? Şowalyan ra jigirdek Şowalyan. ýa gowka. Jigirdegmen diýerler. Ýöne etli kädil mantylar. Akş aýdas gelen oýdan. Taýda gowka taýlan bolýarmy? Akşalyp ne hikkuş Yo, kolja akşalyp. Ütköşk sırama keseli. Biz şu Türkmen gazan ýaşdyram doktor etleri ýaşdyr otyrsar. Yok, bolýa sen gowkan nämelerine aýdyp beraýda. Bolýar ben aýtyp berjegem tek. Aw gowkan saýlasan da aýtyp berýän. Etler ýaşdyryp diýip o ýa sen o saýla oturan durşuna. Bolýar kädilman etlik kädilman tin saýlasaňyz geçýär göni. Vallahi. Yo aýda gowka näçe saýlan neşler. Gowkan saýlasaň aýtjakdym ana. Gerek gella düýetinden gowurma bilen içýäg dolmasy. Ay diýen etinden emir gowurma ama içja dolmaz diýen. Ha. İçya dolmasın näme diýä ol lülämeň diýerler zat. Lülen daşyna içýäg oralan bolýar. Ha. Emene ikkuş koljagay. Lezzet. Üç kolandan içýäg dolmasy diýen da. Ömrüňde Yo, näçe yo, diýen diýetine etinden gowurma. gowurmaýdyň. Men iki kere Ýa-ni etini bir gere ilk gördüm ýa-ni haladym.
Düýäň eti biziň düýämiz bardy. Soň garra uğradı öyle etini garry wagty yemek hedile o ýaş wagty ýeten gaty gowdur. Men wara şu malların eti barada pikirim şu. Malın gowrum ulallyça etiniň tagam peselýär kadiýen. Ol hemme wagtda şonu alak. Awa düýäň etine tagam madyr öýdemek. Bölü ýa. O tagam bar. 2 aýagy. Ol ýona wara şuna hardak suratyn süwerdim bolýan wara ol. Burçuda özüň dogrum bolum restorana barangdan soň näle? Pomidoryň gadyň nem ballany sen durla. Restoranna däle ala öýde. Gaptalna ýüzärlik amma onnysen. Ona mip bolansaň tutut boldur da. Şoň üçin içäg dolmas diýip ses berýän mene. Ýa hiç ýagdy bolmasly. Men diýetçi durun. Diýede galjak. Benim diýede galýan. Diýede galýan Diýäňdiňi süýdi bolan. Indi boluň onda meni nem ırzak bolun ýan üçin diýe. Eretene Ya bolýa Arjak beýlek diýip- tarapa teret, biz beýlek tarapa sorawy, şolar bilse neme bolýa. Diýo arjak Diýip. diýip. Taýlýar, bilmese de bizin kin taýlýarlar. O näme bolýar? Näme soraw berjek? Mesela garpadyň kiçisine näme diýilýär? Tarpyz. Ýok. bolly diýeden diýär. Garpyň kiçisi bolan o. Indi gaunyň katerne diýilýär, şonu alak şurdatda. Ýok garpyň. Garpyň kady germe diýilýär onda. Ýok. Yo Läşek bilen diýilýär, ýalňyş diýär, türkmen prikolu wala. Läşek dogry. Bar bilen Wi läşek diýilýär dogry. şol kitama deşke sorarsyň edýän najmaş men. Düýäň etinden gowurdyk bilen gidýär, neme amaş giç kaldyň. Aa. Beýdi ömrüne hartaýlanarmy ne? Onda menen soraw berjekdi. Ogurjyny gaplamady bilen nohutly işde açar. Ay Ey, nohut nohut diştaser türkmenlerde ýok, bizde nohut bamy näme? Be oğurcalı dıyılmadılar mı lan? Kaç sormadılar. Şu Balkan'da var da diýen var abi. Balık da to içinde tabi. Şu gedek uğurcalyň faýlaýar tabi. Nohut da bizde ýok. Araplarda Suratına serediýän o ýet. Yo. Mena nohut dişde açar saýla. Nohut liste açarda, nohur liste açarda mı? İşte açar taýlamadı o üçin. İşte açar faýlajak gotam nohut sen o- faýlamyan men. Ne? Redis taýlamadı adamy men ynyn bilmeýän, şoň üçin nohut liste açar bilen dowam edýän. Yo akşalypa sen berde o akşama iýjek zatlaň saýlaň okko bir nahar ýaşdyrýas men salat saýlamadım diýip berde salat saýlap oturan peýdasy ýok. Öňe menü düzüp otursaň salat amalaýyn, ona amalaýyn, içilýän amalaýyn diýip beýseň bolmaýar ha. Teferişe geçelim. Nohut liste açar. Uğurcaly gaplama menki. Men ikisine bilmeýän onu urjol ýaýyny. Gaunyň ternesi näme diýilýär? Ay ýal sora bermänim bilen o. Cumaş sen näme diýen? Men aýtdym, nohut dişde açar. Yine de 2 orluk da ara. 256. turda ne edip? Bolýar men Amerika Bular sorasyn. Bolýar. Hyýar garrasa näme bolýar? Erkek hyýar bolýar. Ýok. Bilmediňiz. Uğurcal gaplama seçes. Innik turda aýtjak hyýaryň garrasa näme bolýanlygyny. Hyýar garrasa gauny urlaýandyr adamlar. Gaunymy? Awa. Hamsıram gaunyň tohumy ýok, hyýar ekýär, gaun çykýar da garradyp. Näme diýelim? Awa. İçýär ýöreme ulan Mekke bulamak. Enne bulamak bolsa men kan bulamak gara. Şoň üçin içýär ýöreme diýýärli. İçýär ýörme diýsene ýöremäň ama. Ýörme başlaň. Awa bulamam menem Mekke bulamak. O näme nahar bolýar? Garşy Yöreme diýeniň ýanky ol neme däme, gyýda ýöreýär da atýarlar. Yazmak bolýar däme, sapşene da atýarlar. Awa ýok ýörme keni berdi. Garşy saklanan barmy? Yok. Ýok. Ýok. Onda geçýäs. Kufta çorba diýär. Köpte diýilýär. Sen amaşalyp owan koktyasyn aldyň mı? Türkmen koktyasy mı? Benim şu kuftany görüp gülkem tutdy. Biram rediskaly gök soğan salat. Bu rediska gök soğan salat diýsen gize ýatyp bolmaýar. O näme? Gat şişrar o bolo. Ay. Aýan yogurt var şoň üçin o. Kufte diýen şol neme bolýarmy, näme et bolýarmy? Şu kufta diýeni bara näme diýerdiler? Köfteni Türklen köftesi bilen Orslaň tefçelini garypdyr danym
Küfte dipdirmi näme? Şeyle yani hakiki tiftel mi ne şoňa meňleşräk bir nahar öýdýän boy. Men Menem- şoň taýlaýan. Küfte. Menem şoň taýlajak rediskaly gök soğan salat şoň. Naharın ýanyna ýa redisk ýersiň ýa gök soğan ýersiň da gök soğan ýa-da ýaş soğan näme ýa-da. Ay göksoğan. Yani şunu aydık İşte bile o ne? arkasına pati deyip yadık Hindistan restoranına değişli olup bilir bari demek. Onu iýa edip şoň taýlamaly. Geçtik eýär. Kädil işlekli öyle tavuklu palav. Tavuklu palaw diýär renk näme ýa-da. Biryani oýtdylar. Tavuklu palaw diýen menem. Kädil işlekli wara kim oturup tapdy garaýmyny? Aýtmasana ey. İşlekli özü bir ýaňy aýdyp geçdim kädiň özü bir aýratyn näçe sözüň söýüp oturmaly. Öyle Olam içinin ikisini kädisine seret püre olupdur püre bişmekden ýaňa hiç ýeri ýaldatda. Syha goşandyrlar men aýdaýyn kädin Şu geçen ýa-da hem diýdiň on sygamak diýip nämetme ol sygamak. Ey bilen lokma syhamak türkler rendelemek diýe. Ay mene bilem why. Eýwey. Tyorkadan geçirilen Ýok, türkmençesi ýokmu? syhamak näme şo? Öлекlemek, towa dowran ýaly etmek bolýar öýden tutmaly. Gyrmak. Akşalipa sen näme diýen ol işlige? Qırmak diýen mene bärde de Şu gyrmak, şu gyrylýan zadyda gyrgyş diýilýär. Aha, gırmak bolan ol gulaýal bolýar däme? Ol gyrnak bolýar. Bolýar mene şonda da tavuklu palaw ay. tavuklu palaw. Bolly meniň suratyna halamadym ýa tawuk palaw diýen mene. Surat ýalňyş bolup biler. Ya arkaýyn ol juma şalipa aşaryndan ýumurtga çykan ol. Şondan hem tavuklu palaw ol. Ay balyk bir palaw bolurmy çaýna? Narpadla çay bilen balıklı palaw diýe. Çaý elbetde jogap belli. Balkanlar gatwaraýmy mümkin narpadla çay seçsek. Ay Balkanlar. Kategoriýasyna bolanda Balkandan öýrenjek bolamyz ok. Narpul çaý. Balkandan kimma salam aýdyk geçeliň ştaýda? Balkandan Real Madridli gyýda salam. Kim aýa? Rüstem Halifa salam. Rüstem Hali. Tanıyan adam. Tanıyan adamdan mı daydın sana? Kim olur? Kim? Halkaýdymçy bara. Balkandan ol tant edýän bir ýaşul wada ad näme daý? Menem şoňa salam aýdaýyn. Ha, gowa doýdym aýdýan. Brian ýaly. He, dälimi? Hawa. Däl, ol ne ýurluk. Diýelim şuna. Hacı diýjek Atolumy, ýuwadulymy, şonu ýa Hojoğlu, He, hocam. Ha, indi yadım işte. Hojoğlu yaman başa şad salam ya. diýen. Ýani şuna aýdyp beren şu ýerde bara, hoja geldim, ýelte bara, wagt narpıl saňysyň emeden taşlaýyp isleň ýer. Balyk palaw taýlamaz hoja geldim. Wala anna narpada çay diýen. Ýöne balıklı palaw ilk gördüňizmi siz meselem? Yok, ilk görmedim. Gatyk bile etli börek, wagt ikisini goşsaň ana bolup dur, ýani aýry-aýry gelle de bir ýerine garşy. Etli börek gatyk saýlap bolmaly gaýberden. Ýani gatyk ýa ýeri urat ýasmy? Aşağıdan da problemi yok olsa etli börek saýlamalylar. Anna baryp utancymdan etli börek saýdyan, men tas gatyk diýdim sebäbi. Ýani siz gatygyň gowsyny ýennälsiňiz şondan. Gatyň gowsyny şagaly ýer diýip bir söz bar bilýärmi? Gazanyň gowsuny näme? Gazanyň garasy ýol. Gazanyň garasy ýokary diýär. Bale yani geçeliň howur peşte hindi towu bilen çapady. Men ýanky garaýşym, ulalýan olsa Yani bir tavuk zat gara. ýeri ýallal. Adyny Şimdi bar. diýäne şol nememi? Induk oğlu. Ha, indi bolsa ne bolýar? Induk şurada ýene bir zat inserin derbi şu. Ha hindi towu hem Hindistandan çapatyň hem asly Hindistandan. Şoň üçin Hindi toğun saýlajak ýöne bir erteke maslahat beren dinleýijilerimize. Dazlar kelwe hindi toğu diýip bir erteke wa türkmen halky teklemler. on gurrun wersäň näde ştaýda? Ay uzun olar ha. O Anna çapatyň seçip geçäýliňmi? Şeyde çapa ýöne. Çapadı diýär Toğun mene hindi peşte. toğun saýlan. Menem hindi toğulay. Aha. Akşalipam? Hindi towy. Tak. Ey vay. Badam jana basaýda soňgular şol galan. Dur. İlk oku içi göklü et yok içinde. İç etli değil göklüsü. Göklüsümi. Aa, Bak ne sen bedel mi? towy diýmeni. Bu kalmaya değil. Geçen İnan ýa-da bayıldı bu. geçen ýa-da aýdyp oturdyňlar sos diýip şoňa börtme diýilýär türkmençe.
Ne ettin ha? Sos de pakik yanlışlıkla şeyde oturdu. Geçen evek biri. Onu men şonu saýlanmaly. Ýok, ho, baklajan ho. Akşalypy. Ýok la baklajan gökli. Bolmaýar gökli baklajan. Börtme. Ha börtme ha. Ölen İç börtme etli diýen. droydu. İç etli droydu begen. Otur akşaly pala. Dowam etdi ýykdyňda etdi ýanyna bir. Ine balyk geldi. Doğru. Pomidorlu qowrulan balıklı Türkmen çorbası diýen. Asma çorba diýen men diýen şu. Türkmen çorwasy ýani toy çorwa dämi? Şeyle dip pikir diýen suratyna seredi we. Ýöne men käşir oşul sahalam, o içinde käşir var diýen muňa. Gow tarap käşir imen bilen. Ýöne käşir. Käşirin aýry ýa. Hawa. Ýöne Bara balyk. ýene de. Hakik toy çorba, orta hakik toy çorba sarga saylardy. Alipalar siz şu at balyk aýyrjak bolotýaňyzmy? Ýok, pomidorlu Ayırdı. qowrulan balyk aýrýas. Balyk gyzyl tenge mi amarinka mı? Aha, o näme? Prosto. Burada o Adyny marýok näme? goýmak ýok çywyrat dälbi. Prosto adyny goýmak üçin pomidorly diýipdirler. Bir gogurlaryň balygyň arasy tagamyn bir de duýdananja uf. Beýtmäň be. Ýani ýene de Türkmen çor. Şol Türkmen çorwasyndan gowy bolsa toýlarda şonu ederdiler näme? Hawa. Akşalypy. Yo toy çorba däl ýöne bu suratdaky. Mene Türkmen Aynen. çorbası diýen. Menem Türkmen Men çorwasy. gogurlan balyk diýen. Menen Türkmen çorbasy diýjek ýöne ýekje urda aýtjak. Lezzet verer şarap bilen şorja balyklar. Şolaydy bilmeýärmi? Goýun etinden gowurma bilen han towy. Ay ha. Ey towuk bilen etem bir deňeşler ama et elbetde. Goýun etinden Hanın gowurma. kadal, hanın kadal imperatoryň kolda gowurma. Hawa. Geçýäs. Ýene de gawunna, kakadylan gawunna nämeseň gowulana. Bir gapdalada üzüm şerbeti. Ha, bu üzüm şerbeti diýilen bir näme mi ka? Vino bolýarmy? Awa. Yo vino däller la. Ölen bucak adam ma. Buzlu bolana wino, buz bolýarmy? Yo bu vino däle bir zat bir Ramazanlarda Türkiýede satylýar ha. Ramazan ýany kim aýa? Ramazan ýani orada dämi? Orada aýna. Orada. Ay mena syok gawun bilen gidýänler ýüzümejek bolsam piw içerni. Gawun. Aýa üzüm şerbet mene. Mena gawun kak diýäne. Gawun kak. O cumaş sonra var reski. Ona öyle değişli Peki. sonra ha. İki ay değişdi bolýarmy? Sonra da cumaş. Me gawun kak bu oryan. Sen bu oryan mı? Menem gowurýan o. Benim gowurmak. Üzüm şerbeti diyen şoň üçin. Cumaş sonra. Üzüm şerbeti çık gördün mü bir mı? Sonra jogap alaýan. Üzüm Yani şerbeti. üzümün balağı gowy şerbetem gowdur diýip. Ben üzümün tagamna gowuryan Yo şerbeti tamam gowdur. oryan şerbetini çık gördün. Yo, üzüm şerbeti çıktı. Yok, hova. Hiç görmedim. Onu gawun kak saýlaýas. Hova. Bilmeýän zadyny saylamarsa ha. Ha, okey. Sen Gawun öyle kak. çıkan kak şeydi bik görünäsiň suratda sene da. Gawun kak iýdim halamak men hobram. Yo edil şodur da bu prosta içine da toştur da. Ho neme? Hodla toştur da. Ho, Bolýar pişmiş sonra da bular. Ha. Me. Gawun kak ýöne köpýmeli ýüregi diýär. Şoň üçin üzüm şerbeti saýlalyň. Şoň üçin nahar saýlady kaptandan içeri bir adam saýlalyň o. Yani gay sargaty nemeli deme. Hıyarlı çal çerta kaptandan. Bolýan şey deliň ştaýda ataş alypam näme diýse şonu saýlaýaly. Egat uzatmaly gawun saýlaýarlar. Ay. Gawun toşa Ey bilen gawun işletme saýladyň koş- ýene gawun gelýär. Näil? Gawun öňden ýesen ýetdi ýa toşa da gerek ya. Gawun bir toşop bolarmy? Toşop diýeniň garpyzdan ölýär ha. Aytmasan ay mene Bu kuş aýtmışmy? Haýdy kuş. Boy kuş bolsa adam şoluşu. Şu Kuş kuşşam diýip diýende goýurlar aýdylýar. Yo, beni bedene bolsa doýurmaýar da. Ay hop 2 santim yersin geçti mi? Bedene oýlana tam tarelka oýulýar da mol. Ha. Gökli etli işte açar bilen tavuk rulledi. Ana. Ay yo, Etli işte tavuk berde ödän göklü üstü açar. Gökli etli işte açar diýäsen da. Tavuk ýalňyşdy şu gedek. Çelpek bilen külçe çörek. Çapaty ile çelpek näme tapady balyn? Maňa düşündürüň sana. Elpe Vay. toýlaýar. Söýleň okmy? Ay düşündür hani?
Tere çelpek ince çikolya suratda hıyalıngız. Çelpek ince yaylıya çapatan mara. Ay bolyalı attana yağa diýilýär. Bolany. Galyň Yok nemedämi çelpek ýöne zat azajyk ýagda kızardylýar iki tarapy. İnçesi eýýäm ul Bir topar ýağ ýaly. Hiç içinde nöşeli ýaly o. bir topar ýagda. Hiç nöşeli ýaly da. Awa köp ýagda pişirilýär neme. Çapady. Tamam ýöne nemen boldur çelpenki. Çapada ora. O Sizin Hem külçe yeňiljek. Külçede goýýany. hava. Beýlek çöreklerden tapadım bilýänsiňiz da. Ya Ya, bilýär. çelpekde ne? Çelpekde çelpek hädir. ya. Benim külçe diýen. çelpek diýen menem. Ey bir Eýni sora berýän namaşany bilen olara. bilmezek soragyň pikirlenmeli. Ya biz vermeli diými? Biz vermeli. Ya siz berdiňiz da. Yan gaýon kak saýlady da. Yok ağın kakpırmın. Kim çelpek sayladı? Men şu an çelpek sayladım. Menem çelpek saýladym. Benim külçe saýladym. Ay külçe var ha. külçe. O da la süýjem mırla hana. Näil goldan? Hawa ilýär. Gow haw bölüp çykdy ha. İrden mesela mertirlikde şol ilýär da. Çelpe hiç o dip bolana. Olyňa toý diýmesen. Oldu da şu toydu. Ya durun çelpegi täze gelinler bişirýärmi? Yok. Ya da Anna, gelmem. Anna. Olar ýa laňsat sora berme da. Ya o sonra o däl haw. Mi tarawit geçecekdim eğer neme olsa. Şoňal däp da bolsa. Ya taşı Çelpek Ya toy baş o däp- gelneceler o gelneceler içine pul attırýar ha gazanyň. Şoda Çelpek. çelpek. Çelpek toýda diýip şoňal birat. Yo onne mesela yalan çelpek çyn çelpek diýer. O näme diýdi bolýar? Şu toy yalan çelpek, çın çelpek, ya çın. Çın çelpek tamam ne mi o da. Gennancı adam. Şoňal toyu çöwelýärler. Onu çelpek. Yo yalan çelpekde mesela genneceler çelpek etýär yalan sözler beden okmu näme? Yalan çelpek dediğin garnaşlar üşüýärdan oturýar. Çelpek ertesi gün üşürlýär aslında. Kim Öyle bişirýär üşürlýär. şonu? Şowan gelneceleri pul Ay o toplamak an için. gelnejeler o gazykly däl men soraýan. Şol nanyň ýüzüne, külçäň ýüzüne gül ýasama üçin urlayan zada näme Ne diýilýär? bilýär şunu? Neme däl? Dört tuç. Dubai başga da, garaş başga da, maňa 4 sekund dur. Redis diýjek bolýanna. Redis diýjek bolýanna. Başgaryp Dört maýda. kuş diýilýär ama ýana Dört tuç diýilýär ha doğru. Dört Näme güç diýdi? däl hawa ya dört güç gazgyç. Öýdüm sözümiň ýerine üç goşanyň bilen bolan okka. Ey bizim O ne? önümüzde bardık tucal. Dört kuş diýilýär ha. Ya Rahartdan gelýärdi. Ýadymy düşenok. Repide Anaydan diýilýär. Aydan Repide. Repide lan yapýarlar. Repide o da ha. Aydan wagt gaty ulaşdyrdyň ha. Bular bulaşdyran üçin külçän seçýär. Yo Ayda ayda joan hem da. ayda joan ayda. Şeydämi tikjemi? Şoňal Ay, birden. Ayda Zat olar ýalňyş da. Sen Repide tikse diýip diýäň kakady. bara gidip bara nemeden doğramak gaýdylýan oçurup doğramak doğrulyk gaýdylýan. tunça hawala. Tunça hawala. Ine balık. Oy sen o Bekre balygy balygy. gelemine. Bekre balygy diýärmi? Dünýäň iň gowaly, ine bekra balygy. Bu ne täze gelýän goýtdyrlar olaýmyny? Uruttak bekre däl ona. Bekre. Bekre Yok, o bahasyny. Bawalyň bahasyny görseň täze gelin ýalak beläýärsiň bara. Krokodillen bekre walyň tapady näme? Buň aýaklary ýok bekranyň. Bekren saýlaýan men aşdaýdy. Ya Ne varsın bekre, o ne- kiýär. Benim bekre saýlajak bir suruttak bekre balyk däl ona. Bekre näme onda bu? Şunu al bekre balyk. Gördüňmi mi onu? Lura. Ha sen näme teňgän bekre diýip ýerdingmi? Yılan sen keldi kan- ýalak. Sen kakan pul yetmän o nemäni lakkany size bekre dik getirýän olaýmasyn o jumaş. Yo. Ben Ha. balyk tanamam ha. Ulan Ulan, etli pala ulan Olar kädir ýaly şunu pala. diýär. Bu iki naharan birinji ýerde görýän emene. Ya o tarapy kiýär bilen şulan bir ýere gelme. Gaty bolupdyr. Şu aýyrmak üçin hemme täpdir wada şu. Awa. Şoň üçin ulan ulan etli palaw. etli palaw. Da ýöne kädi kelläň işledi ýa ýene de etli palaw saýlaýsan. Awa. O prastoy şişlik bilen sütlaş diýär. Sütlaş vara ingo süýjülükdir. Awa Türkmen şeker gazayla. bolsa bärde diýmendir şeker Awa şeker. şeker. Ay sütlaş ýöne türkmenlerde
nahar etsene mervettä yani sütlaş toydu at edilýär. Ya benim iýen erwetler meskesi zat üstülen Şu sarya. sütlaş doğrudan hem toyda edilýär ya näme edilýär sütlaş. Ey käwet öýde edilýärdi men äjim. Yok meselem aydala sadakada doğram edilýär. Toyda palavla çorba edilýär. Sütlaş näme edilýär? Şo çağırjydan, gaýtarjydan birine edilýär. Ha şolan birine edilýär etjen. Şo ýürüt edilýän ýerler var hersin. Bilmeýändim. Ýöne şonda da mene şişlik teşeýär. Çişlik gönawa berdi. Yaman acıktım. Etli çörek bilip kişmişli palav. Ha. Etli çörek. Etli çörek, kişmişli gönü. palav. Çörek. Gönü Kişmişli palaw ýenimden ağaç oturanmam modur. Etli çörek. Tak. Kazanlama diýär da bolýar. Gazanlama. Kazanlama böyle kam içine bağır pomidor diye. Yok Oho. la gazanlama. Gadanlama. İçine bağır pomidordan dolma dämi? Bursa goýulýan ýalat. Mümkün. İçi bağırla ötden ýönüňle. Etlinan bular ýal bolana wa. Evet etlinden böyle olan o. Ara buram näme pomidor, kartoşka bulunan niye? Pomidor, kartoşka bulanan niýe şol ýapylýar da gyşda üstüne ýumurtga koýmak üçin. Ýöne kartoşka bolanok bolyn. Men Etlinden etlinden diyeceğim. Ey mena suratdaken iýesim bilen bu ne işlekli ne etlinden bu näme? Bolu galyň adam. Ýa saýlady ama etli petir diýän etlinan. Ha wala galyň adam. Dowam. Et dursa durulan oy käbiriňler. Ey kelemli börek bilen etli Etli börek çorba. Ay etli börek çorba. Kelemli börek nähele Kim kelemli börek etýär? Taş oğullar enjendirler var ha. Yok, taşoduran hiç bağlanışı yok. Bunu oylap tapana sarıklar ulen ýöne mesele berde. Diňe unuma başga da adam yok diýmek. Dowam Yok, inni şonça kösönüp börek edip oň içine dem kelem oýmarsyň ha. Aýtma. Yol wagt geçsin. Ya oğlum daha şoldan çıkan olayma taş olurda da Bay içine bay. yumurta Ana daş oğullar. Üstüm Yumurta ekran var, başına. evet. Mavi ekranın Yine- başına daş oğullar. Mal Mal ýaşyly näme? Söwüp durmaýa birine. Kolin. Bir karşıdan naka heredin. Karşıdan naka. Men aşanyň taralkasyny odanly üçin mal ýaşyly diýen. Ya yumurtka ören süýjüligin şolary tariflaýansy-da ýaňy diýişiň uran wagtyň bara. Yumurtkaň içindäki yumurtka bolan goýulan ýağ bara gün şol tagamy gelýär. Ýöne alyp başladym diýen wagtyň iýdi. Umaýjak bolan yumurtkaň tagamy gelýär gatsy. Gönü yumurtka böre batyp goýberýärdi. Ol buram dawlen mal ýaňy ýaşyly galdyrýar, diýen ama bilen. yumurtka börek. Ey Yumurtka beytmen da. börek dawlen ýaňy galdyrýar, ama buram. Siz yok o ne mal. Kara çay. Ey şöyle ömür Dawlen iýen. ýaňy. Atma. Şuledenem bir nahar olarmy düýni. Mal ýaşyly ho men yumurtka börek saýlap bildim. Ey öýdem şuna maýdyn şüle diýlen nahar ýaman gyrgyn bolýar o agdymyň ýanmadyk gedegi o şüle ýiplay. Yumurtka böregi diňe Amas- gelin yumurtka börek edip bilýän bolsa saýlanýar. Ay bolmanam gün dokkuny öýde oturýan gelin bolsa ediberýär. Ama şalypa sonra olar. Ey men Ýa soramam gerek. sonra da. Ýa. Ya ay repiden ana. Bolýan men sorajak. Ya Onda men ben soramam sorajak. Men bolýan. soramala. Dur akşaly paýagam sen nemetdiň? Men sorajak. Bolýan sonra. Yer ulmasman. Asman. Doğru. Sizinki. Tak, balık çişi bilen gatykly bu näme gatykly köje diye o näme? Köje nahar bilen dokmy? Yok. Ay Yok. bu köpden sonra Türkmenistan'da Kazaklaryň ýaşaýan ýerlerinde meşhurdy köje diýen nahar. Näme denedilýär içindäki greçka mı? İçindäki bara dur ýadyma çynokdary bir köpýdik köjeni. Nemedem afsanka mı şol? İçine näme diye biraz jowe näme diye. Awa jowen ne diýär? Awa bildin, dogry bildin. Ay yok lan mene bağlı. Sayla söyle. Bir kilo ne bayağı bağlı. Olacak mene. Fitness agatnayan adamdan yiyen adamdan men diýär. Etleri. Gurma çorba bilen hurma şerbet. Gurma çorba. Gurma çorba falan. Suratdaky al odanla mökmen näha. Gurmaň üstüne çay goýsaň Bir zat näçe ot zat dikilip odandan da şo zatyň tamamyny gowdarly şol. geçýän onu.
Tak, düýe çal bilen kartoşkaly Düýe işler. çal. Diyor, çal Düýe diyor. çal, düýe. Eyle ki yok Böyle abi. var ha. Hem iştaçar, hem nahar, hem zaftırık, hem abetnah. Ay, mene türkmençilikden yani. Düýe çal bilen agaran düýe çal gapdanam çörek berseň men 2 ýyl ýaşabilýän. Tak. Kaynatma bilen gızardıp pişirilen balık diye. Ene şu gızardyp pişirilen balyk diýeniň hal gowurlanyp otyrdyň ana şunu saýlap bolar. Hemen tuğra tıgırın okla gıdardılar malım. Bize de görnün o. Kapıdır görünmeye. Bu ýöne hokka salanamen Bu da hoka salıp dıra bula. Yaltarak gelin eden Türkmenlerde. Bu balık Türkmenlerde yok aha. O da şunna karı bileyim Bilýän ben malym. malım. Ya gowurlan balyk diýip pasap Ha o mene şeyle gızardıp kavurlan neyse bizim klasik yağ kavurlan mukadip kabul Ay, ediyen. bolmana balık. gızardylan balyk diýen. Cumaş bilen akışı halipalar. Oho Güzel balık bak kartoşka. Meşli palav bilen çopan kebap. Çok Ay Kebap alo kebap ne koy cümle saylan. Koy. An gönü geç. Bilmesen geçindi. Göğoynum kuş boğulanan füyce Füýçe mıragaran olarmy? Ha. Ne var agaran izah eleýärler da o şey. Bir Ram kişi surutdak agaran nälla? geçtim ben no. Tak. Yine de uğurcalı palav diye de neymi bu uğurcalı? Hal iyi vermedik mi? Yo bu uğurcalı başka bir zat. Uğurzol çorba çıktı tam Şunu uğurzol yoğurt palat. da ayırsana. Şeyle palat. Öýde taýarlanan bagyr ho. Ey govaş kartoşkasını da serede uf bağırım derle kartoşkasını yerine. Ýöne bagyr men kartoşkaly we ilk görmedim. Eýon bir Peynir, var işte, öýünne. Bir öýünne bagır gorup oturýarken olynara ýantdyr da bagry. Bagyrym Soğan yürek bulanır. Näme taň. Bagyrym da ýanaýdy diýipdirmi? Tak. Soğan yürek buğulanan peynirli işte açar. Yürek yedigen be şon sonra aynı değil ki. Yürek yedigen. Ýürek ilk gördüm men edil buğlama ilk görmedim. Sen ne yürek Men ýüregi bagyr gowramda böwrek ýürek zat goşýan. Menem ýürek saýlaýmasam. O yürek Ýürek bulandı. saýlaýaly. Tak. Göğönüm bekre. Danik. Danik ne mi? Ay Ay, ýok bolmany danik. Ey! Danik. Elimdeydi başla. Böyle yap. Orijinal bekremiz dura. Vay zaftır kirurda. Zaftır kirurda. Elimdeydi başlan. Şavot, çapot ne yok. Bu ne var o? Pankek de yok ne mi? Bilinçikden Bilinç. Ya şavat ne mi? Ya bu zaftır. Zaftır malıkla ya. Bunun malık seçene bun bir gıyırlar yiyecek yalla ya. Yo, berter dili boyum yese. Kurtuk çorbası bilen kömelekli işlekli. Kurtuk çoru ilk gördün Kurtuk mü? çorbası näme? Bana birin kurtuk çorbasını düşündürün. Men aýdaýyn kurtuk çorbasını. Kurtuk çorbasy buğdoýdan edilen näde? Zatdan edilen undan edilýär. Garun. Abişne un näde? Garundan edilýär. Onu var ha, siz näme ilk görün näziňiz? Aşyk döwrüýär kurtukdyňa. Ey, bir daha- Altına. Altına sırada yaşayasın için kömelekli işlekli. Ay yok la yok. Ay kömelek tapsan işlekli. Kömelek. Kömelek bolsa goru. Bir tane hem şunu işlekletecek. Mene kurtuk çorba diyeceğine. Kömelek işlekli. Kädide näme? Kurtuk çorba. Yok. Mene kömelek işlekli diýen namaz salyp ya da. Ey. Onna men sorarım size beyseniz. Ay Doğru, ho, sağ kömelek işlekli üçün bir soramarsa. Ya da bu gerek var ha men sonra aynı ne? Yo men soramadym men soraýyn. Yo men her gerek bu sorulan tarapda galýanly. Yo senniki de sor. Normal nakartaýlamaly. Yok, o için et bar, hamir var, başka nämet jo. Bolýa soran akşalypa. Aqş Saparov nereli? Levaplı. Bilmedin. Kurtuk çorbasını sayla. Yo aýda nerelini? Bolýa o son herge joa sondan aýdylýar. Bolýa saýlanma. Bagyrdan. Onu yeni olayaray. Aşkywadyň aptan näme? Gatay da gatay. Aqş Saparov'un öýü gatay. Ey levaplı şol. Kakadılan şerbet mi geçi çağlı mı? Mene Geçi çaly munna burada. Geçi çağlı. hiç görmedim. Men hem çyk görmedim.
Sayla geçiş Ben çaldı. geç çaldıydın la hiç görmediğim masanız böyle ya. Ne geçen Twitter'da bir şunu bir şey Çiğişlikla ya. Sahra şişri diyen yön hakiki. Horastanın bir daha O atlamay. boş çiğişlik. Tekrar diýäniň şu aşkabat ýolun guruna tekrarda bir şey anlamam. Yine ne menin? Sahra Karacayva da. Unoşmuş. Ya attın birinci gedek görýän. Unoş koledi pomidor oşan o kana käbirlerle unoşu. Yaman ütköşükler bu bir Eýni hil bäri var öyle. näme diýeli. 13-nji asyrdaky naharlar ýalaklar bir hil. Ay. Benim tavak şu da. Sev tarel 13. asırın kadar. Mene yine bulamam. unaş. Sana unaş mı kadiyen? Uğnaş ya. İkisini hem dökürdüm ben, uğnaş dökürdüm o da. Peynirle çiğiste pişirilen bedene. Ay çiğiste ne müsrilte de peynirden kovval ya mene bedene çi. Benim bedene diye. Bedene. Bedene. Kovurlan döş. Siz zagarana Näme? Zagara bilemem. Zagaran bilýän. Zagara Mekke Näme jewon zagara? unna Eşik dagara diýär. satýan magazin näme? Yo Zagara Mekke Garuna jewon etken unna. Garunu diýlen okko, Mekke Mekke unna diýlen. Mekke unna Zagara diýär. Mek unu da diýlen ogul, unu bişirilen çöreğe zagara diýlen dämi? Şoň üçün Yo kovurlan döş unna değil mi? diýär. Awa. Döş ne mi? Ýöne bara men size zagara iýsen da bir hepde lawazyň ok diýär. Zagara diýlen o, zagara çörek bu. Zagara çörek da, zagaraň özü çörek diýme. Aslında var Zagara aslında unmur pişirilen ol. Pişirilen oktaýyn hamir edip günüň aşagyna goýan. Olam Zagara diýýän Zagara ol. Öyle kovurlan derslerim devam edeli. Döşün nämerini aýtmadynız da ýöne maňa. İncir yapraklı çay bilen ağaran niye? Ağaran da Ağaran. yo. Awa. Hiç görmedim. Aa, İncir yapraklı çay Ya hiç da fiyer görmedim. zagara nalyaho ber. Badam Ey, canı şu- çar şek ya uf. Şek hem şin çak çak diýerler arada da birini gördüm. Ha o benim Çak şu çak diýerler. daş oldular diýer edýän şonam çak çak. Ey niye moda taş olurdu gelmek gibi oturuyorsun. Ey taş olurdu hamala var ya. Yer sarım o tarafa yer ettin mi? Ya bram bana orstrayanlar çak çak diýer şoň onam aýdyp Ya geçýär. bir daha şek diye de benim daha şu. Şek ýöne berden var ha. Badamcan işte açan taýlan mene. Menem orstrayanlar çak çak diýenlik sebäpli badam Badam can can. açar. Adam. Gaytalan ikinci tur gelmediler bolay da. Böyle çal çal geçýän. Ey holuk maňsana näme? Bagır çişli bilen işlekli. Bagır çiýişligi la ya. Şeyle mi halipalar? Awa. Awa. Çiş sözünü görsen basaw gönnemetme. Ey oko birden ýank näme şol? Zagara. Ya näme şol? Ýok, o bir nahar var da planýan Balkan tarapda nämedi? Urjaly çiýişlik golaýmaz no. Orada. Bas ýene de basaňda. Sonra bir Eder, ne taş ol, şaýlacak togon, Toşak, näle kolay kara. Ay, yok, Toğanın bir çörek goýma. Toğan oslan İlk çörek. gördüm mü garpız toşawyny. Vay ilk görülen o içilýär. Toşak ayam karpuzda ne dili ya? Vallahi. Buğlanan samsa saçta cüce. Taş ey buğlanan somsa diýen mantu bolýar da bay. Suratlara mantı var da yani samsan buğlayam kalır ulrak edip. Ya o olmaýar, bulanan son ta olmaýar. Adyn ilk kötü. Taşta cüce. Ha olay. Taşta cüce. Cüce ýöne Taşta näçe cüce diýen cüce. adam. Tak bilmeýäs. İstikmal tavuk bilen gış işte açar diye. O gış işte açar diýeniň içinde kelem ma, kaşir Ay va. okla içtik Tavuk, man. tavuk, Ya sayla tavuk. tavuk kulan devam hem yer diýiber. Ana. İkinci tur ölüm ya. Doğru mu? Etli Etli utap. utap diye. Etli İkinci utap turun la ya. neyle? Etli utap seçeceğiz Ha. Awa. Etli Doğru mu? utap Seçem ama. bakmay. Bor. Ey doğru mu? Düýün gelen modan kutaby ýerdin niýe? Kelemli çora öyle kaşir hıyar işte açar. Men şu kaşirli salat halarını diye moktum ödümü. Yani şu Hem Ey, kelem kelem hala çorba var. diýen mi? Kaşırlı kıyarı yani gatık bilen bulama gowu diyendire. Aa gat koşýan kelem çorba. diýen. Yani iki Yani gollup şans da birin soranı bol. Olyar Motor- men soran. Hörgelek sen soruyorsun lan? Men sonra Ya sonra da? görmedim. Daş su olan jaýa näme diýilýär? Şeker pişçay. Ketek. Yok. Şeker pişçay. Öyle bilen zok. Näme saýla kelem çorbany?
Daş suran Aýdyp çaýa ýa-da. keppe diýil ýa. Goýaýdy. Gara Şol çorwa. neme diýýärdi biri? Şol o ýerde çatmanmady, üstüme açyp ýatmanmady zat diýär, şo çatma bolýar ha şo. Yok o keppe o men diýerim. Çatma Ha. başga da. Kele yerde keppanma diýerler gorplar belki. Gara çorwa diýene mena şerbet diýilýän zat halamok, esasanam garpyl bolsa. Aýa o gara çorwa. Gara çorba. Şä etlice zada men diýär. Allaha qarpydyň özüni enne doýurýarmy o şerbetini de. Etlice zat diýerler. Gömmetçilen bu tap. Alipalar menem aýdaýyn. Ýanky etwa diýdiňiz da. Etwa bolsa diýän neme diýmeýärler diýän tow etdik et tapman gara çorba etdik diýär da. Kim diýär ýani? Ay diýärler şonu. Maşal ipalle. Gömmeç gömmeç. Beýler, ha. Praska näme bu tap diýerler ay? Menem düşünmedim de Praşka derle pereşka diýilýär da. Pereşke adam içi etli pereşke of. Haraq mahırdan ýaly. Şuna türkler çiğ börek diýärmi? Ha o çiğ börek çiğ diýär. ama da, Menem ama gömmeç diýäsmi, ku tap diýäsmi? Çiğ börek diýenleriň sebäbi içine çiğ et goşulýanlar üçin. Yani pişmedik et goşulýanlar üçin çiğ börek diýär türkler şoňa. 40 vermint okeymi? Ente ikinci tura giden ne? Ku tap Gu tap saylaysana ýa o. tamdır kakmacı nemel gowurla et diýär, gowurlan et diýär. Tamdır kakmacı ilk gördüm. Beyti, Yine beyti. kayıtlar ağzın yani elsen ödü erap iyi diye. Yok. Kakmacı yaman gowaw. Beyt däl oğlum. Kovlar. Kakmaç Evet. diýäniň tamdyrlama mı? Tamdıra sallanýa garadla hissada degen oktam şol gazgana bir şey goýny. Yo, Öyle nan bu- yapanna gyzylnar hem tamdyra sallanýar, nan yapan bolsa. Tad aynıdır mı bilmem ama. Ay bolýa Tamdır. kakmaç Tamdır saylaysana. kakmacı diýen. Tak, kədili somsa öyle sargan näme bolýar? Sargan näme? Sargan. Kədili somsan saylamaly diýär. Kədil somsa däme saýma. Sargan ýan malaka meňleşär. Bahar işte açar öyle balık yaknası diye. Bahar işte açar diýäniň bahar hojaýy ödüm ýyldary. Bahar hocağı halipanam yatlak geçelin. Bahar Şunda hocağı. gorýan nahar näme ka? Bar videosu var da kovalayan naharın ol. Yadım şuna bahar hocağı. Maşin oturup şuraya. Mene işte açar saylamak çayşı gereklaş balık afere da. Mene bahar işte açar diyen. Devam bahar. Bahar ölen devam. Bahar işte açar. Gurt ýöne var ha. Betliýedende çykkan zat dämi gurt? Ama plan yerinde kurttam deyip. Tak plan bekre gowurlan kelle diye. Dine bekre valın kellesi uğurlayam ka. On men eşitmendim bilmeyen. Yo diňe bilmedim ýani. Buram ilk yaş görmüş peynir diye mene balık seçýän. Balıktan Peynir devam. 2 diýe balyk saýlaýanlar. Pişme kədide ölen et. Oho. Kädi de ölet. Mene Ey. kədile Kädi de ölen et diýjek mene. Benim. Oo kadi. Kadin ödem moza pişme. Ya gıdarlanan marhamir olmay. Etli unaş. işte açar onu. Gülistan işte açar. Yani men taş oldular bilen olay mesela. Ay Etli un. Ya şu Etli tarafta unaş taş ya. oldu tarafta dem Gülistan diyen yer. Gulistan bir yer var o yönü bir Gulistan ip ona açacak olana işte açar. Bu qarmatımdığına açacak olya. Etli Ha. unaş. Etli unaş. Mene şöyle işte açar paylaca. Yok. Pasta Ýöne unaşlı. unaşan. Ulaştı et halamok şoňsy işte açar. Unaşda et bolsa ýaman gowulýa. Benim unaş et alamak. Benim işte açar diyen näçik şolluk? Menem diýen o devam. Ay bolýa işte açar saýlar. İşte açar. Etsiz bala öyle bedene kap. Palaw her hilet getirip gördüler olay. Aitmadan ay. Yönü palav yanmış. Çok da diyen ki ya da etsiz palav amalini yani pros yanlış yerde. Et Doğru mu? palaw Sonra öyle ýenden kap- ara ağzyna birinji atyp gaýnasyn çaýa. Doğrama çorba berdi doğrama çorba devam. Yok. Ýok, o gatykly berak, o näl doğrama çorba. Aynen ettin. Cumaşalyp öl doğrama ýiwlen o. Öl del ol höl. Tak, goýun etinden palaw. Kädi baş. Kädi baş, Kädi. Palaw. Goýun etinden palaw. Goýun etinden palaw. Yo vay. Dura.
Oğlum palav diýdi, o nämesin durjak? Süzme çal bilen badamjan Süzme batyrmasy. çally yani, galy çallamy? Dälir öyle däl, oňarlarlar. Süzme çally yani Olamasa süzme çally yani. Çekide ne Duyan- diýen bolýan olamasa? Ha o Çal, şu tamam çekildi. çekirden edilýär. Yo, biyo çallar başka ediliyordum ne dilerim. Badamjan batyrmasy. Ey bilemokda. Çekiden orços näme? Siz mo? Çekirden, ortalarda çekirden ýok. Anladyňmy şu an ya? Bilmediňiz onu badamjanyň dowam. Sen özüň aýdaýl ki, sen bilen okta. Bilmä foran ýaly wallahi bil. Tinin azat orçosy. Nazada ida gitmek kolay ama. Onu badamjan sayladım. Kişmişli bızmyk bilen balyk çorwasy diýdimi kaby? Ha, o çorwasy diýär. Balyk çorwasy diýen uha dämi? Ey, on toşna biljek gelýär, ne var? Balyk çorwasy diýilýän näme bilýän gowy diýär. Laura lisli ol falan. Mene bazmak sayılayla iç gaty Balyk çorwasy. Nir diýeniň Saylaýar. Ana ikinci Ikinci round. näme geçdi öýdýän. Hawa.